İmanın şakasının birişi. Peygamberimiz aydypdyr. Menden näler diýipdir? Men ummatynyň gowy adamlaryndan näler diýipdir? Men halaýan adamlardan däller diýipdir. Bir adam özünden ulukany hormat goýmasa, özünden kiçige rahmetmese, o ýylyň içindäki alim adama da ihtiram goýmasa, men ummatynyň gowy adamlardan däl şol adamlar diýipdir. İmanın şakasının biri hiwolman öz öýünde hili, ini, ata, oğul gyr ihtiram ýürüýmeli. İmanın şakasının birisi. Ulamalar, ahun mollalar Şuabul İman diýen bir kitap bar, şonu gözläp bermeli. İmanın 71 zat şakası var da, iman bir zat gursakda Allah'a iman getirýär, ol jaýlaşypdyr. Emma şoň şakasy var, şoň ýaýradanda, şoň pytradanda, şoň bir şakasy özüňden kiçige rahmetmet, we menden kiçidir diýip şoňa mehabbetli ýüregiň wak-wakly bolmap, özüňden ulukany da ihtiram goýmakda. Şi musulmançylygyň şakasy. İçeri düşündürmeli zatçını. Kän yerde içeri için düşündürülse, hamana bir adam haram evin maşları giymek, haram gülüşmekler, bir yanlışya, men estağfurullah tövbe etdiye, o gurdun derha. Mun bernamasında şu gurdun bada. Ya yalandan and içiye, eger şu gurdun oğlan uşağa terbiyet berilse vara, kän yerde öýlenjek oglanlar, öýlenjek gelmejek gyzlar yalandan kasam içmerdiler. Allah'ın adyny ortağa oklap, Kur'anyň üstünde elini goýup, wallahi diýip, billahi diýip, soňra biri-birine lanet aýtışmazdylar. Ay men enem beýdiýär, ay men dädem beýdiýär diýip, Kur'any, Allah'ın adyny oýun tutmazdylar. Şu terbiyet üstüne goýulanmasa. Her zat haram bolsa, şoňa dünýä diýilýär. Her zat Allah söýmeýän zatyny dünýä diýilýär. Bu oturuşygymda dünýä diýilmi? Halal gülüşmek, halal tefrihe, oňa dünýä diýilmi? Eger ýanky bir haram zat adama soňra ýigrinji bolýarlygy terbiyet berilse, kän ýerde ogullar, gyzlar şäherliň içinde, obuluň içinde ya öýleri habarsyz ya habarly ya başga ýerlerde okuyup beren ýerinde, işläp beren ýerinde bir towar oglary ya gyzlary oýun tutunup da soňra lanetine galmazdylar. Yalandan izdivac etjek mennipde oň ýüreklerini oýnap soňra agladyk goýup biri-birini gargyş etişmezdiler. İki dünýäň biwat bolsun sen diýip ýylynden betdoga edişmezdiler. Näme diýip günne şizili gurjunlar köfelmeli. Näme diýip oglanyň şoğun ya özümizden kiçi inilimiz, daýygylymyzy terbiyet salynmalylar. Ey doganjym, ey ýegenjigim, ey gyzym, ey oglum, şu haram zat ba, bili duruşany etmek adama qaty ýigrinji bolýa öljek bolanda adam sınjasyndan ýigrinşýäli, şondan ýigrinjik diýip baýat terbiyete salmaly. Terjame islah bolar ýa.